Eyles. Dostcan. Ölmeken. Ama burada haş edecek. Ayt dost, näme haş? Ben ölüm son. İdimden. Ayağıma seyredersin de. Seyretmeli düzetçek olup. Özüme sadacak olmalı. O yöne seyretmeli ağaç olmasın, hor olmasın, olmayız. Bolýar dost. Doğru ne dost? Ben razı senden. Agay. Äriňe öldü. Geldi. Oynettim o. Indi men oynayamak dost. Meýiz. O da. Gördüňmi men oglumy? Evet. Näle? Sen ogluň şule. Yaman uratlar bole many. O aýsana, postana, ýok etsene o. Gaharmyle. Oho, näme serwet togulýar spot bara, näçe beýdiýäňe çagama? Spot da o muňa serede. Maňa oklayda şuny. Şu suratyny oklap berýär da baňa. Yo, näme etjek oklap o muny. Şunlar tamsyklar goýan gün prosmotral ya. Geti bir ben goýaýyn şuny. Goýdum hoýýam o. O jwat goýdum a prosmotr görür dädirmi? Aha, gel urada o komentary. 5000 23000 prosmotr 10000 komentaryda hemmesem çağany öldürjek diýe öldürürsün meli. Meňem öldürürsün meli bra. Gitip bersene şo çağa. Näme ben näsren ötürdüm? Ha? Näme bolýar? Baňa seret. Kim? Awa. Şolem seýulim men. Aka bolýar, bolýar kelen ardy oturmadan o. Ola ýany bir musra tap, turaj bagawanlar çak. Kolonulere maňy izdilen gerek kelle. Taşym gyýdan nollay dost. Maňa muny aýdym der dost. Özüme bolýarlar o gerek. O gyýytmaý dost. Sapatan o oňa gerekde. Oňa şurda maňa muny aýdym derler şoly. Yo, başga hiç şey gowdan sen. I am love. Gel meýiz sen gel. Ero kunnuk. Olmaz. Berde var şu ýerler otine gow naharlar zata konkret iş. Esmat reklaman goşmaýda şu video arkaýyna da. Soňra diýin boldy hiç kim gören okko. Dogurdam dost. Aýdy ber bir mail teret. Sen doglaňyň maýda däme? Maýda brat. Näme boldy? Doglaňyň var da sen. Aynen onu tutorial jaly uzat berjekler. Ato bilýän bu gapdal oňşular öňde, oňşular aýalyň bilen näme işleýänin görýär diýerler, jona aýdyp berýärler däro. Oňşular aýdýar. İşte ol tamam ýetirýärler de brat bilýärmiň. Jona aýdaýyn ýotýurdum ya brat. Seret, sen doglaňyň açanma? Sen açtyn brat aprelyň fikirini. Sen doglaňyň dost men durwat berjek saňala. Durwara ýakynet görülýän o awşular zat bilýän. Durwy näme deýin men o? Şonda işten gelende irrek. Durwyny alyp gör, şonda maňa teretip gör. Aslynda men aýalymmy ya? Ha? Alo. Alo kunnuk. Ogmy. Garoç var da gyýdarym ba hemmesem ba oglan ýok diňe oglan. Ve saltana gyýdar ba pon hemme adam taýa bir pasanyň kakan maşinaly gaýdaýda brat. Oturarlar şun. Dostun adal. Kakası şoň. Başga soraň bam? Başka soru ba. Senin biz bilensiňe. Howa oglum eşetiniň ýanyna goýan men gidýän siz bilen. Baçy. Malbazary kelle geydiler aýby. Mallaryny da terede goýup satyp başlady aýby. Näle boldy aýby? Menem bir şahy ýok mal getiripdim. Biri gelipden sowdany urdy. Näçe mal berjek diýdi? 500 manat diýdim. Boldy aldım diýip mal alyp da gidip barýar o. Pul berjek täme diýsem, häzir malyny sataýyn, oşan getirip berjek diýe. Näle boldy aýby? Men sen tanama oga, sen kim bolýan diýsem, men diýe sen kakaň oýnaşyndan bolam çağaň diýe, gapdal goňşy Meretgül daýjaň diýe öýe oglum men diýe. Kelle doňda opolny. Gaýra dedin kommentarda belläp geçen, kim bolýar şol adam maňa? Men videom 1 milyon prosmotr bolupdyr. Boldy. Jappam ýerler. Garaja döwlet näle? Oğlum.
Surata soň düşün bolýarmy? Men şowat isli. O ne bu turatı ne? Habar ýokmy? Näme? Men videom 1 million prosmotr boldy TikTokda. Boldy men ýelde-de. Zappa. Ne de yongdan aytayın ipiyordum. Näme boldy? Yolu burada kamilleştin dedim. Näme boldy? Dedim ki doğum. Ýylyň aýy. Sizinkiňiz ogan näme? Ayo biz asal oğul ha. 2009. Nät? Dakadadak. Takasın şu iyi de vursa buraya yaşam filmine gittin diye tapılmadın. Öyle olatlı hiç telini biliyor musun Mehmet Meli? Näme etmeli? Mundunam kalmalı. Näde? Birinci gerek laf ne? Basetke. Ha, basetke. So neme bloggerlar onun o MMD'misler zatlar solar goç. SMM'lar Ha, SMM. Ama solar ya basetke götürüp patlayalım biliyor. Soň näme gerek? Reklama gerek. Klas bolup goýgota giden günümiziň ertesi günü. Şu olmayır aha klassa men ýadadım hem ýa ýeriňizden turun. Dünýä aýtdyňyz hanaýdym. Göýgos sezona başlady. Gyýzlaram täze çykady, kelliler ütgödi. Oglanlar size näme bolýar? Iňe sasana molumyň çağalar size näme bolýar? Molumyň çağalar dostga ýetjäň aýratynap dadet size. Galanyňyza şemme braýaň üstüne durýaňyz. Dün maşyn tutup kim göýgota gitdi? Kimler galdy, kimler gitdi? Hemmeňizden bir-birden maňa dil hat ýazyp getirýäňiz häzir. Siziň burnuňyzdan blok getirjek, uçurumyňyzda men size ýetişme bir seredin tek. Kimden sonra gitdiňiz? Turgy molumyňyzy, tur. Maňa aýdyplar näme, kim maşyn tutdy, kim näme etdi? Molum maşyna men tutdum. Ýöne başyny bar ha. Jeren başlatdy, men başlatmadym goýgotyň başyny molum. Molum beýtmäň şu gedeklikçe geçiräýin. Hemme dadyň içinde sen badyny bilýänmi? Şu molumyň çağalaryndan çykýardy hemme dad. Gel kabinete gel. Bor. Ayna TikTok'a gatyndyň öňümden bayram namazyny çykyp gelýän jemaat TikTok'a goýupdyňyz. Size düşündirdiler, ýaşullar ýany waga berdiler. TikTok'a goýman güne, barsyn bizlere etmäň, haş etdiler. Siz nätdiňiz? Bokul kamera alyp, prosmotr aljak bolup, TikTok'a doldurdyňyz. Bayram namazyny kabul bolsun. Milli musulmanyňky. Yani aýryň videolarla günagadan maň bizerek. Haçanna kakam bir zat alyp ber diýenne. Kyoza, git. Şurada bana tavuk dur sana. Yoga. Ay yo ama ya, ne dura. Well, dada kulayan çekimler bilýärmi? Bilýärmi? Aho.